السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خدای için oturuşuqlarınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, içer daşar doğunlarınız, muhabbetleriniz, lütfu keremi ile kabul edip de hemmenize ilhun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek, yüzağlık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımızı emniyet, ağzı birlik, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, nur-i imanından ayırmasın inşallah. Büyük pek Allah Teala köklediğinden bir gecede Peygamberimizin mübarek 54. yaşındaki ve 12 hefteden meylek mübarek 55. yaşa geçişinden Huday köklediğinden hizmetine de yetirir inşallah. O zollarda Peygamberimiz Mekke-i Mükerreme'de 13 yıllap Mekke-i Mükerreme'de Peygamberlik berilenden sonra Mekke'nin adamlarını ve devruğundakilerini Allah Teala'ga ve Allah Teala'nın pek dinine çağırına kan ızalar ve eziyetler özüne ve sahabalarına gördü. Ta mübarek 53 yaşta olup 54 yıl önce yaşına Medine-i Münevvere'ye geldi. Hatta Peygamberimizin özü ve tamam sahabaları Mekke-i Mükerreme'den çıkıp Medine-i Münevvere'ye geliyençelerde ne kadar kıyınçılıklar bilen Mekke'nin adamlarının elinden kıyınçılıklar çekip çıkıp kayıttılar. Emme Medine-i Münevvere'de cahillaşarlarından bir yıl geçip doğulup bariyaka bir vakıa oluptur. Medine-i Münevvere'ye gözümüzün nuri ve başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem bir yıl doğulup bariyaka, yani Peygamberimizin mübarek yaşı 54 yıl önce yaşının ahirrağındaka Mekke'nin kafirleri önkü ızalarını razı bolmani bir name yazıp Medine-i Münevvere'nin bir odol Peygamberimiz barmaqa bir adamın kellesine ters koyacak bol padşah edecek bol bədile geçen hafta gurrun geçti. Bir kafir adama name yazıptırla, aydıptırla İnnekum aveytum sahibana. Siz Medine'nin adamları bizim adamımızı, yani bizim elimizden giden Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem cay verdiniz.
Sizin iki yolunuz var. Ey Medine'nin kafirleri deyip Mekke'yi Mukerremen kafirleri nama yazıptırlar. Ya şol Muhammed'i çıkarın, ya da şonu öldürün bir yol, ya da biz özümüz Mekke'nin kafirleri, Mekke'nin adamları hemmemiz uyuşup bar Medine'ni Qur'an zırağına salıp dargatıp qaydar deyiptirler. Bitir bir giyin vurrun bolupdur. Oham Mekke'nin naması, kafirlerinin naması Medine-i Münevvere'ye baranna, ol kafirlerin başının eline düşenne, ol derrov bolya deyip yoqorik qalıp, Medine-i Münevvere'de kafir olsa, müşrik bolsa, butparaz olsa uyuşurupdur. Aydıptır, bir ya Muhammed'i Medine'den çıkaraylı sallallahu aleyhi ve sellem, ya da öldüreyliyin, Mekke'nin adamları şey divaydı ya deyiptirler. فَاجْتَمَعُوا لِقِتَالِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'deki 1500 tane de sahabası varmıştık Medine-i Münevvere'de. Peygamberimiz bir gün aydıptır, Medine ve devlevindekinin sahabalarımız hanan ve atlarına yazın deyiptir. Şonu sanaptırlar, 1500 tane sahabası varmıştık Medine-i Münevvere'de ve devlevinde. Oham kafirler Medine-i Münevvere'de biz Muhammed'i çıkaracak deyip uyuşuptırlar. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlara ey kafirler Huday aydiye, Peygamber aydiye deyse bunlar kulak açacak değil. Emma bir baliğ ütümlü kep bilen havluqmanı akıl vurrun bilen bulan üstüne varıptır. Oham aydıptır, turidun en tuqatilu abnaakum ve ihwanakum. Ey Medine'de olayan müşrik kavm, butparaz kavm, Medine'deki öz ovadaşlarınız bilen, öz Müslüman olan doğulluğunuz bilen, öz Müslüman olan ağalarınız bilen, öz Müslüman olan oğlunuz bilen ölüşecek bolýanyňyzy barıp 400-500 kilometrede daş kafirden bir nama geldi deyip öz ýurduňyzdäki doğulluğunuz bilen uruşacak bolýanyňyz aýaşynyňyz akylmy diýipdir. Olaň gowuny berjek bolup da beýtirip öz owaňyzdäki doğanlaryny bilen uruşacak bolmaňmy niňiz akyl däl diýipdir. فَلَمَّا سَمِعُوا ذَلِكَ مِنَ النَّبِيِّ الْمُصْطَفَى صلى الله عليه وسلم تَفَرَّقُوا. Oham Peygamberimizin bu gurrunu eşitellerine Medine'nin kafirleri pıtırap, dargaptırlar. Biz doğru aytiyan Mekke'nin adamlarının dinini etjek bolup, öz Medine'de Müslüman bolan doğullumuz bilen görüşüp yürümäýli. Hem şonu akıl verip, ve hem de görüpdirler 1500 sahaba beyin rahati Muhammed Mustafa'nı çıkarıp bolacak sallallahu aleyhi ve sellem. Beyin rahati sahabalar gırıp bolacak değil, ondan ne korkupdırlar. Bir kıysaca ders aydıp inşallah izinden yine mübarek gurrun izin alıp gideriz. Ey mümin Müslümanlar, ey ayalı erkek doğullar, Peygamberimiz Mekke-i Mukerreme'de olardan azab radını gördü. On kän gurrunları geçti olal. Medine-i Münevvere'de ulukan azab Peygamberimizin kaptanını geçen heftelerde gurrun geçti. Kimlerden? Yahudilerden. Yahudilerin azal keplerinden, Yahudilerin narahat etiyen soraqlarından, Yahudilerin azavay Peygamberimizin mihriban kalbini incityen kufr kelimelerinden, Yahudilerin cesaretinden, Yahudilerin biedepçiliğinden, Yahudiyle Peygamberimizin mübarek mehzerine ve Allah Teala'nın azamatının beraberine biedepçilik kepleri keplep, Peygamberimizin kalbini ağırtiyerlerinin özü bolacak da ne? İnnin Mekke'nin adamları qallı ki, Mekke'nin azalarının tökülmeli vakti bollu ki, şu Yahudilerin öz azasının özü bolacak bu kadar kan Peygamberimizden çürüyüm. Hatta Peygamberimiz olan azalarını Yahudilerin kıyın götürüp bilmeyeni, kâde yukarı kalıp dufulacak bolyanmıştık Yahudilere. İnni şuurunların arasında barıp 450-500 kilometreden Mekke'den yine aza gelmeli Peygamberimizden çürüyüm. Aya aza tökülmeli ama işi dünyada. O da kim? Aziz terin mahluk, şerif terin mahluk, mukarrem terin mahluk, in yaradılalların içinde behterin ve mehterin olan muhterem insan, belli oluyor, bir dünyanın özü, bir tayi cennetin içi değerli olmalı. Derin dünya kesi biqam nebaşet, eğer başet, beni Adem nebaşet.
Ey meri saklayan, qiyinçylyk bilen geçirýän, ey dünýäsinde we dininden çürem narahaty görýän musulman dost. İkimiziň narahatymy Peygamberimizin gaýgylarynyň narahatynyň ýanynda hiç zat däl bolmaly. Awla ikimiz kim bolupdyr? Bar insan bolanymyz bilen narahatymy känip zeyrenmäge, narahat bolmaga, Hudaý näme bu qiyinçylyklaryň hemmesini men üstümden sallaýar diýmäne dagy ýagdaýymyz dilimizde ýokdur. Ýaxşy dilimizde gaýym bolaydy. Bir Rasulullah janyň gününden dersal, Mekkeň adamlarynyň azasy inni galmaly da, inni Medine'de jaýlaşdyky. Üstünden bir ýyl geçdi. Yeni Mekke'den nama ýazdyrlar, şonu öldürün, şonu gowyň, ýoksa da barar, ýoksa özümi dargatyp gaýdar diýip. Biz içerisinden, daşartından, erhileyinden, enatasından, oğul gyýdyndan, hemsaýasyndan, hemkarından, ustadından, şagirdinden, döwreginden aza görýän dost. Hiç narahat bolma. Ýadyňdan çykarma, dünýede ýaşap berenlersiň. Jennetiňçi, behiştiňçi däldir bu taý. Bu taý behiştiňçi däldir. Qiyinçylyklar, narahatylar, ulukon musibatlar daşyň alyp duqa, elbetde Rasulullah jany ýadyňa sal. Peygamberimiziň üstünden dökülip beren qiyinçylyklar, musibatlar ýadyňa sal. Şonu ýaxşyca bilerski Peygamberimiziň üstünden dökülip beren musibatlaryň müňden mirde däl biziň üstümizdäki. Ýöne şonna Hudaýy çagyr. Biderek darygyp zeyrenip berme. Rasulullah jan qiyinçylyk wagtynda Hudaýy çagyrýanmışdy. Rasulullah'ın münajatyny welde: Ya munisa kulli wahidin, ya sahibe kulli feridin, ya qariban gayra ba'idin, ya kashifal kurab, ya ilahal alamin, ya erhamer rahimin. Ey Hudaýy ki iki adamın hewri, ey iki hiç yoldaşı yok wagtyndaky insanyň we mahlugyň yoldaşı. Ey yaqynymdaky bir bar bolan Allah. Ey qiyinçylyklar açýan bir Hudaý. Ey alam jahanyň eýesi bolan bir Allah. Ey erhamur rahimin bolan bir Allah diýip qiyinçylyklaryny Hudaýy çagyrýanmışdyk. Ondan başga çare ýokdur. Emma hem siratyň iyidi, hem gurrunun iyidi, hem ders öýredi. İyidini gör Peygamber janyň gününi. Enemiz Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu anha aydiye Sahira Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem maqdamahu el-Medine'tel Munawwara. Peygamberimiz Medine-i Munawwara gelen aylaryna, gelen ýyllarynda 54 ýyl önce ýaşynda köplerçe gijilerini oya geçirerdi. Ol ibadatyň gurrungy däl ha. Kafirlaň, Yahudilaň, ya Mekkan kafirlary gelip Peygamberimizi gije öldürärmikan, ya birden bir kafirlaň bir aza ýetirärmika diýip Peygamberimiz oya geçirýänmişdik. Aham Hazreti Aişe aýdýa, o wagtda Peygamberimiziň fakat iki dene anasy bar häzirçe. Biri enemiz Sauda, biri enemiz Aişe. Peygamberimiz men ýanymda diýär Hazreti Aişe. Faqala layta rajulan salihan min ashabi yahrusuni al-layla. Rawahu Muslim. Hazreti Aişe aýdýar, bir gece Peygamberimiz ýadawdy. Uquty kim bolup yatypdy bilmeýän kafirler bir gelip öldüräjek ýanak bolup, oham aýtdy: "Ey Aişe, sahabalarynyň biri gelip gafymyň agzynda yatyp, ya Rasulullah sen rahat yat, men özüm seni saklap otin elime kılıç alıp diýmermi kam diýdi" diye. Günni qiyinçylyklar, bagat fikirleri meşgul, bagat azalar ba, bagat Yahudilerin eziyetleri ba, gije dağda yatyp bilmerdi diye. Leyte rajulan salihan min ashabi. Bir sahabalarımın bir dayaw biri bolsady, men gafymyň agzynda durup ya Rasulullah sen rahat yat diýip gowulajakdy diýip Hazreti Aişaga aýdyp duranmışdyk. Febeynema nahnu kezalik. Şeytir gurrun edip duqaq, iz semi'na khashkhashata salahin.
bir kılıcın, bir şemşirin hış tetini eşittik diye. Aham Peygamberimiz aytdı, kim bolýan emma dedi. Aham 31 yaşındaki cavan sahaba Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh, ya Resulallah men Sa'd ibn Abi Waqqas diptir. Aham näme diýäň diptir. Näme dip gelin giyeceğin içinde diptir Peygamberimiz. On Hazreti Sa'd radıyallahu anh aydıptır. وقع في نفسي خوف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت أحرسه. Ya Resulallah, öyümde yatıydım. Birden yüreğime korku düştü. Kafirlerin biri gelip seni vurar mı kan, öldürer mi kan deyip yatıp bilmedim, zıdamadım deyiptir. Geleyim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kafasının ağzında elime kılıç alıp yatayım, seni saklayın deyip geldim deyiptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanca şoğurluğu Hazreti Ayşe aydıp durulmuştuk. Bir defer bir sahabaların biri gelip beni saklamaz mı kan deyip dil bir dil rahatlar ediyenleri şey. Yürek yürekten haberli diyenleri be. Ya Resulallah, yüreğime bir korku düştü. Şu Yahudlu kafirlerin biri gelip sana bir zat diyecek yali. Yatıp bilmedim deyiptir. Gelip seni saklayın deyip geldim. Yat keyfette istirahatın et ya Resulallah deyiptir. Peygamberimiz näme deyiptir. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نام. حديث صحيح رواه الإمام مسلم. Peygamberimiz Hazreti Sa'd'ın dinine ve dünyasına hayır dua edip keyif edip kurrukçak yatıp kalıptır. Dinine ve dünyasına hayır dua edip keyif edip yatıp kaldı diye Hazreti Ayşe diye şeydi. Resulullah istirahat gerek ki. Elbette istirahat gerek. Bigat meşguliyat, dünya ahir ummet kaygı, ızalar, eziyetler, bernameler döküp durmalı. Üstüne hey mesuliyetler, ayetler iğnuvati. Ahir 31 yaşında men diyen bir cavan sahaba, 30-31 yaşındamıştık şonna. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh gelip Husru Perviz'in kasrının içinde Hudaya şükür deyip fetih olanına 8 rekat namaz okuyan sahaba. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh rahat yat ya Resulallah deyiptir. Peygamberimiz hayır dua etip yatıptır. Dur şunu ders değilmeyi. Ey cavan dost, ey mümin Müslüman, in Allah Teala'nın aziz mahluğu 7 kat asmanın üstüne çıkıp kaydan Resulullah akşam doğru okutu olmalı. Ey dünyadan çürüyüm ders değilmeyi şey. Pamuğun üstünde yumuşak yerde yatırmalı adam. O mahluk aziz insan geceler oya geçirmeli. En afzal beşer ömrünü bir gedek günah etmedik. Ömrünü bir gedek haram iş etmedik. Ömrünü bir gedek Allah Teala'nın buyruğundan çıkmadık insan. Akşam uykusu yok olmalı. Bitayı cennetin içi değil ve bitayı behiştin içi değilliğinden çürüm ulukan derstir. İkinci ders almalıdır. Ey cavan dost, evvel özüme aydiyen, ömrümüzde bir cegedek halis Hudayın rızayet için oya geçirdik mi? Dininden çürüm bir cegeci ömrümüzde oya geçirdik mi? Hazreti Sa'd yani adamlar Resulullah'ın saklap geçirttirler. Bir geceni oya geçirttirler, hi berfi olarak ömrünü geçirttirler. Ha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok aramızda. Pek din ba. Aya bir gece dine hizmet bolsun diye oya geçirdik mi? Bir gece zat değil ki öten akşam geçti gitti. Önkü akşam geçti gitti. Önkü akşam geçti gitti. Bir ay geçti gitti. Bir yıl geçti gitti. 17 yaş bilen 18 yaşın arasında 360 gece var. 360 gün var. Bir gecesi. Bar 19 yaşın içinde. 20 yaşın içinde. 21, 22, 30 yaşa var yança. Kadir geceni oya geçirdik mi? Ey cavan dostlar, ey mümin Müslümanlar, ders haşla. Senin geçir yalı gürründeki bula. Eğer murde miskin zabanda açtı,
به فریاد و زاری فغان داشتی. hay şol qabristandaki yatallan dili va bolsady bayqy gyrjakdylar. Eger murde miskin zaban daşdy, be feryad و zari fagan daşdy. Şol ül fakirler hazişanda yatan, ya beylik eýtgady yatan, ya başga gowyrun içindäki yatallar eger izade berilse bayqy gyrjaklar. Näme diýjekler? Çomara bi gaflet beşet ruzgar تو bari demiçent fırsat şamar. Ah bir de ömrümüzü muft geçirdik. Bir cevican halis Huda için oyu geçirip bilmedik. Ey diri gedip veren, ey hadir fırsatı ba, ey hadir ruhu uçup gitmedik, ey hadir el ayağı diyen edip duran, ey hadir göz kulak dili diyen edip duran fırsatın kadrini bilip can çıkıp kıygırcaklı yöne onlara ecade verilen aktı. Fırsatdır şula. Olar wagtlarynyň gadryny bilip 30-31 ýaşynda men diýen wagtlaryna ilni kılıç alıp Rasulullah jany saklap durupdyr. Ýöne meni de ýaxşy bileýliň. Goý gurrüňimiz kamil bolsun. Ey jawan dost, ikimizden çyryym. Ol jetdi kulagyň aç. Puç hyýal, puç pikir, puç fehmo wehm kelläňi da gelagamasyn ha bir wagtda. O da näme? Meňe ýaşym 20, 30-a barsam nefsim hutbuhut Hudaýyň diýenini eder diýip. Ya 40-a barsam ol qan adam bolaryn, hutbuhut özüm nefsim Hudaýyň diýenini edermen diýip. Ya 50-a barsam dogrular öýdedi. Häzir jawanlyk bolýar. Ya 60-a barsam dogrular halis puç hyýallar 90-a barsa da dogrulyp bermez. Mınna halis tut çıkar kelläňden. Dogruljak bolsa dogrular diýip, kan adamlar var. Ýaşy 50 barpdyr, 60 barpdyr, 70 barpdyr, 80 barpdyr. Häzirde onumyny gıýbat edip, häzirde namazynyň qadasyny almany, häzirde alham kul huwallahyň dogrulmany, häzirde görüni aza berip, döwrüň näkiler güldürjek bolup ömrüni puç geçiren akmy? Geçirmän duran akmy meger? Her bir nefer gıýbat etse, azal kep bilen eziyet berse, häzirde bir diniň ýerine gelip biren Allah kuwady bolmany gelip biren adamlar görmeýärmi? Bir wagtda bir adam kabr gazyp şi bozgoklyk işler etýänna, meselen kadim bir adamlar bolýanmışdyk. Bir nejasat işle. Meselen kabr adam jaýlananna gömüleni adamlygyndan soňra kefenini çykaryp, kefenini satyp, ýuwuşdyryp şeýtip bilen kadim zamanyna bolýanmış. Oňam bir 80-90 ýaşynda ulqan adam bir ömür şeýtip geçiripdir da, kabr gazyp, günnüş kabryň daşynda geçirip, oňam özüňi ýaly bir sorapdyr, şoň işiniň şo jüredigini bilýänmiş da. Ey hajaga diýipdir. Yaşın 80-90'a geldi. Men seni bilýän 60-70 ýyl bäri işin kabr gazmak diýipdir. Dogryňy aýt, kabrlyň içinde geň zat görmediňmi diýipdir. Ey jawan dost, ikimiziň görüňi ha. Onu olay diýipdir. Kabrlarda geň zat görmek diýipdir. 70 ýyl kabr gazyp öz nefsimde bir geň zat gördüm diýipdir. Ýani näme? 70 ýyl bäri kabr gazyp ben geň gören zadyň näme? Onu olay diýipdir. Gurkenden diýdi, ýek saat nämort, ýek demem fermany, ýek taat nebor. Ey can nasipdir, 80 ýaşymma 60 ýyl, 70 ýyl bäri kabr gazyp ben. 60 ýyl, 70 ýyl bäri ölü görüp ben diýipdir. Häzirde men nefsim ölünak, o şu kadar ölüleri görüp bir gedek Hudaýyň diýenini edeýin diýen akta diýipdir. Men öz nefsim anlayan diýipdir. Kabrlaryň içinde geň zat göremap diýipdir. Şu kadar ölü bir adam gördüm, şu kadar kabr bir adam kazdım. Häzirde nefsim Hudaýyň diýeninden çykyp günah etjek bolup otýda diýipdir. Ýaş diýsen 70-80'e bardy. 60-70 ýyl bäri ölü görüp ben, kabr gözüp ben diýipdir. Häzirde inni nefsim ölamaly wagty boldy. Bugad kabr gördü, bugad ölüm gördü. Häzirde nefsim Hudaýyň diýenini edmäni, günah etmäni teýýar bolup duda diýipdir. Gurkenden diýdi, ýek saat nämort, ýek demem fermany, ýek taat nebort.
Men öz nefsim ölen akşaman galyan dipdir. Kabr degen zat göremem. Öz sanlığım degen zat gördüm dipdir. Öz kursogumda nefsimde degen zat gördüm dipdir. Häzir de Hudaýyň dinine desin gelen ak dipdir. Şol hemmemizin de nefsimiz şu. Allah Taala'nın dinine gelip bilen Hudaýlyk ulamalyň gürrüňine girilmese, Hudaý Taala'nın nuru hidaýetiniň etegine girilmese, Hudaý Taala'nın dostlary bilen oturşylmasa, ýaş ýokary galany bilen, jowarlyk aýyrlany bilen nefsimiz hutmuhut diniň etegine girarmy kadipdan puş tamamy durup görmesin. Hudaý üçin nasihat diýip diýen, Qur'an-ı Kerimden we Peýgamberimizin sözünden we ulamalyň sözünden çykarylan bir gaýmakdan füýji hakykat gürrüňler şula. Kadryny bilip nasihatlaň. Derdiňden çyryp derman bolup duran gürrüňlerdir. Awwel özüm aý diýen. Ýöne ýaşyň ulalany bilen bir gün dogralar, ay bir gece oýa geçirer, 50 de geçirer, 60 de geçirer, 90 de geçirip bilmersin. Geçirjek adamlar kan, häzir bir de geçirip bilenak, biz de puştama etip bermäýin. Şunuňy ertiýe goýma. Beýik Allahyň ryzaýatynyň çyryym, pak dininden çyryym, Sa'd ibn Abi Waqqas ýanak, mert bol Rasulullahyň daşyndan aýlanyş ýanak, diniň daşyndan aýlan, gönünersin. Emma Peýgamberimiz otagyna ýatdy, nobati sahabalar inni saklamaga dörpdirli Peýgamberimizi. Peýgamberimizi gün akşam bir sahaba mübarek gafsanyň agzyna şuma halky Mescid-i Nebi ba, şo taýlarda sahabalar miri kılıç bilen aýlanýanmış, daňa diýänçä. Oham şeýle geçip bäke Allah Taala Peýgamberimize Suriye Maideden aýa beripdir. 6-njy paraň ahyrky sefhelerine. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhar rasul belligh ma unzila ileyke min rabbik ve in lem tef'al fema bellagta risalatahu vallahu ya'simuka minen nas. İnnallaha la yehdil kavmel kafirin. Ya eyyuhar rasul, ya Muhammed diýmändir. Hudaý Taala Rasulullah'ın silab aýdypdyr. Ey iýberen rasulum diýipdir. Ya eyyuhar rasul, ey Rasulullah, belligh ma unzila ileyke min rabbik. Hudaý tarapdan taňa gelýän hukmi kılıç bolly adamlara eşitdir diýipdir. Ýüze galma diýipdir. Korkma diýipdir. Ve in lem tef'al fema bellagta risalatahu. Hudaý aýtdy Rasulullah'a, ey Muhammed Mustafa Rasulullah, eger bir yerini aýdypdy, bir yerini aýtman goýsaň, wezifäň kim bolly? Peýgamberlik wezifäň bitirdiň bolmaz ha diýipdir. Ve in lem tef'al fema bellagta risalatahu. Bir yerini aýdypdy, bir yerini aýtman goýsaň, onu wezifäň kamil bitirdiň bolmaz diýipdir. İzi vallahu ya'simuka minen nas. Hudaý seni kafirlerden saklajak, seni kafirliň biri öldürüp bilmez diýipdir. Şu ayet iňinde giýjäň içinde Peýgamberimiz mübarek kelletin penjaradan çykaryp, ey sahabalarym bar öýüňizde diýip ýatyň, Hudaý meni saklajak, indiden meýlek bir adam kılıç alyp meni hiç wagt öldürüp bilmeýär, Hudaý aýdýar diýipdir. Wallahu ya'simuka minen nas. Aýa Qur'an-ı Kerim şi. Hudaý Taala seni Rasulullah'ny özüm saklajak, seni bir kafir kılıç bilen hiç öldürüp bilmez diýipdir. Şu ayet inen moýnahyna giýjäň içinde Peýgamberimiz mübarek kellerini çykaryp, eyyuhan nas insarifu anni faqad asamani Allahu azza ve celle. Barın öýüňizde ütden rahat ýatyň, Hudaý meni saklajak diýip wada berýär diýipdir. Sahabalar ondan meýlek öýüne gidip, ondan meýlek Peýgamberimiň gafsyna kılıç alyp durmak gerek däl bolupdyr. Ondan meýlek gerek däl bolupdyr, Hudaý aýdýar.
İnha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 54-nji ýaşynyň ahyrky günlerinde bolan wakaýalary. Yeni bir Yahudiler bilen Peygamberimiziň arasynda bir ulkan gürrüň bolýar. We Allah Taala da ayet berýär. İnşallah onun hyzmatyny da ýetirer. Almaly dersini aýdar. Inni kefteden mübarek ýaşy 55-nji ýaşa gelenden meýlek gürrüňler bolar inşallah. قال علماء يهود بعضهم لبعض şogullerde Yahudilerin arasında öz aralarında bir dava, bir ölüm bolupdyr, qatl bolupdyr. Bir Yahudi öldürüpdir. Başka taifa Yahudun birini öldürüpdir. Kulak asın, heýbiri ulkan dersler var birilerden çüreyim. Öldüren adam tarapta, qatil tarapta Yahudiň ulamalar känmişdik şu taifada. Bula diýipdirler, yürüň Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem azrailin fe innema huve beşer. Ola bir adam. Ona aýdaýlyň, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen biziň peýdamyza hükmetseň, diyeti az kesseň, bizi hakim ya olar mahkum etsen, hulasa bizi utandırmasan, biz hemmemiz Müslüman olacak, sen iyiliğine düşüp, biz ulamalar Yahudiler da iyiliğine düşüp, tamam Yahudiler Müslüman olur ha deyip de, yürüyün barayılın Muhammed, siz dağı Müslüman olsanız, tamam Yahudiler Müslüman olur. Onunla men sizin peydanızı hükmederin diyer, şeyittirip de ahir zaman Peygamberin ayağını taydırdığımız olur deyiptirler. Beýle bir necis, beýle bir bihaya millettir Yahudiler. Oham üýşip, minniyen ulamalar Yahudiler, Peygamberimizin mübarek mehzerine gelipdirler. Aýdypdyrlar, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, qad arafta anna ahbaru Yahud ve eşrafuhum ve saadatuhum ve anna in ittaba'naka ittaba'atkel Yahud. Ey Muhammed, özüň bilýän, biz Yahudilerin ulamalary. Eger biz sen ýylyňa düşsek, tamam Yahudiler sen ýylyňa düşer. Hiç Yahudi galmar Müslüman bolar ha. Hop näme diýipdir Peygamberimiz. Onu biz bilen kavmymyzyň arasynda dawa düşdi. Biz olary getirjek, biz de geljek sen üstüňe. Sen hak bilinki et. Biziň peýdamyza hüküm ber. Bizi hakim et, olary mahkum et. Sen biz hemmemiz Müslüman bolayly. Ol kanunlaryň beraberindäki ýöne hakyna hak etmeli. İnna beraberini bütün Yahudiler Müslüman olacak. Göreylin Resulullah näme hükmetýär. Göreylin beyik Allah näme hükmetýär. Fe'aba zalika Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhim. Peygamberimiz aýdypdyr, bilay diýäniňiz bolmaz diýipdir. Bir hakyna hak etmeli, siz Müslüman bolarsyňyz diýip etjek däl diýipdir. Allah Taala ayeti beripdir şomuga. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve en yahkum beynehum bima enzelallahu ve la tettabi' ahwaahum wahzarhum en yeftinuka an ba'di ma enzelallahu ileyk. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Hudaý Taala aýy beripdir. وَأَنْ يَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Ey manasyny örten aýt.
Ey kudret Allah'ın kelimesinin manalarını görsen ay. Ve en yahkum beynehum bima enzelallah. Ey Muhammed Resulullah, Yahudilerin arasında, belki alem cihanların arasında Hudaýyň aýdanyny hükmet. Ve la tettabi' ahwaahum. Olon kellelerinin dağı iyidine düşama. İyi. Vahdharhum. Vahdharhum manafişi. Havasın cem olsun. Hey bir haberdar ol. Ay yeftinuka an ba'd ma enzelallahu ileyka. Hudaýyň hükmünün birimiciginden seni alıp galamasın şolar. Ay biz musulman bolar. Ay biz mal verer. Ay biz iyine düşer. Sen ştada Hudaýyň dininden çık diýip dağı seni azramasınlar. Hey bir havasın cem bolsun diýipdir. Hudaýyň hükmü daşy. Allah Taala'nın iýbirin aýatynyň manasy daşy. Wahdharhum. Ulamalar bilýändir manasyny. Wahdharhum. Hey bir hisabyň çek diýipdir. Hawasyň cem bolsun, gözüň açyk bolsun. Seni ağlayacak bolyp durunurlar. Biz musulman bolayly. Sen nämet bir zat diýip. Hudaýyň hükmünden olakan hüküm bolmaz diýipdir. Musulman bolsa bolar, bolmasa aňraksin diýipdir Hudaý Taala. Bir nefer musulman boljak ya boljak ya imany girjek ya diýip hakyna hakyt bolmaz diýipdir Hudaý Taala. Dagyk kes hükmüň diýipdir. Inha Allah Taala Peygamberimiziň şolun peydasyny hükmetmedigini täýid edip, belki kıyamada çeli bütün alem cihana bu husus bil mümin musulmanlardan şirin ders edip Allah Taala aýy berdir. Sure-i Maide 49-50 aýalary. Qur'an-ı Kerim elhamdülillah hemmamizin öýlemizde ba manasyny terjümesini okuýdan göragam. 49-50 aýany şonda berdir. Beýik pak Allah Taala. Mun içinde bir küçüğüne ders var, hizmetini de yetir tamam edin. 5-6 dakika vaktimiz var hadi. Awwal qawlu qan derse billuliya qawjatda qulağas. Ha, min şi harami şethim dostumun men dini çağırıp biljekmişdigim diye kana harami işe da murtekip bolagama. Men şi haram toyup etsem, men şi haram toya bulaşsam, ya men şi haram iş etsem, tarap nifret tapmaz dininden. Men onu bireme özüne vererek gidip men haram iş etsem, onu kän bäri çağırarın ipdağı haram işe murtekip bolma. Onu Hudaý ejade bermändir. Qowjetde düşündir. Ya haram içki, ya haram iýmek, ya haram her näme bolsun. Şoň haramdygy belli bolandan soňra, pek Allah'ın qaytaran zady bolandan soňra, pek Allah'ın kesik goýan zady bolandan soňra dagy, ay men şonu etsem, oham tarap zede bolmar, oham kän bärik bolar diýipdi, özümiz ağlap haramy giýip galamaylyň. Onu öwrenişdirjek diýen menen sebep bilen özümiz harama murtekip bolmagy ijazamyz da ýokmuşdy. Kän ýerde dinimiz bir neçe zatlara ijazat berýär. Emma haramy murtekip bolmak, be hususy bir neferiň hakyny ýandyrmak, näme bahana bilen şonu ýola getirjek. Şo bireme köşýsin diýip, oňa ijazat ýok. İkinji ders almaly zat, gaty bir ulukon ders. Ol dersi Hazrat Ömer'in kefilen ders alaýlyň. Ey men ulukon dersigini, ey men derdi dermanlygyny. Bir wagt Hazrat Ömer radıyallahu anh bir alim adamın birine aýdypdyr. Ya Ahnaf, ol alimın ady Ahnaf. Men ejhelun nasi. Şu adamlaryň iň samsygy, iň akylsyzy, iň alymsyzy kim aýt diýipdir. Nähil adam bitir samsygy adam bolýar, bitir akylsyz, bitir bilimsiz, alymsyz adam bolýar, şonu tanyp bolýarmy diýipdir. Ahnaf diýen alim adam aýdypdyr, tanysa bor diýipdir. Bitir samsyg adam iň bilimsiz, iň düşünsiz adam bir adamdyr. Men ba'a ahiratahu bi dunyahu. Ay dünyam bolsa bolýar diýip ahiretini ýakýan adam, men nazarymda bitir samsyg adam diýipdir. O düşüneýliň, dünyam bolsa bolýar diýip ahiretini ýakýan adam. Dünyam bolsa bolýar diýip Hudaýyň gaharyna düşýän adam.
Hazreti Ömer aýdypdyr. Ýok diýipdir. Ala unabbiuka bi ajhala min hada? Mundan samsygyrak, mundan bilimsizrek, mundan düşünsizrek adam aýdaýynmy diýipdir. O aýt diýipdir. Mundan samsygyrak, mundan düşünsizrek kim bolsun diýipdir. Hazreti Ömer aýdypdyr radiyallahu anh. Men baga ahiratahu bi dunya gayrihi. Başga biriniň dünýesinden çürüm öz ahiretini ýakýan adam diýipdir. Sen aýtýanyňa öz dünýesinden çürüm ahiretini ýakýa diýipdir. Emme mundan samsygyrak adam başga biriniň jürsini pul ýerjekmişdik diýip öz dinini ýakýan adam diýipdir. Başga birini güldürecek diýip öz dinini ýakýan adam diýipdir. Başga birini hoş etjek bolup öz Hudaýyny gaharlantýan adam diýipdir. Ondan samsygyrak bir diýipdir. Sen aýdýanyňa öz dünýesinden çürüm dinini ýakýa. Emme mundan samsygyrak, mundan düşünsizrek, mundan bilimsizrek adam halkyň dünýesinden çürüm öz dinini ýakýan adam diýipdir. Nadani ki kemter nehat dust pay, çobinek ki düşman bolat der saray. Ey bilenagat akl aýtýa, ey bilenagat derman aýtýa. Dermanlanýan, dawalanýan adam gerek bilen görüňlerde. Nadani ki kemter nehat dust pay, çobinek ki düşman bolat der saray. Sen dosyň, sen gowurýan adamyň wagty ki görse sen öýüňde şoň düşmany bar. Şo dosyň sen öýüňe kän gelermi, ýa gelermi? Gelip de görmez. Näme diýip görýär sen öýüňde oň düşmany bar. Wagty ki öýüňde ýa döwreňde Hudaýyň düşmany bolup, on gowunny görjek bolup gelsen Hudaýyň rahmaty öýüňe gelämez. O bol öýdüm aýdýan. Soňra amtil dogallaryna nasihat diýip aýdýan. Öýüňde sen dosyň bir düşmany bolsa, o düşman häzir gelmez. Dos häzir gelmez. Näme diýip öýde oň düşmany bar. Düşman gidende o dosyň geler öýüňe. Hudaýyň düşmany bolan, diniň düşmany bolan, ol adamlaň gowunny berjek bolup, güldürjek bolup, şola gülenni hoş bolup gezjek bolsaň, bilgin öýüňe Hudaýyň rahmaty, bereketi, hoşlugy, rizayaty, nury, hidayaty gelämez. Awvel on çykardaşary, ondan soňra gör öýüňe Hudaýyň rahmatynyň dökülşini. Aýaşy hoşuk bol, badahlak bol, öýüňe gelen gaw diýdigmi? Ýok, diniňe gaýymdyr. Hudaýyň gaharyny getirjek ýerde onu muny güldürjek bolup özüň güýmäp ýörme diýdigi. Ahirki ders almaly zatda aýdyn tamam edeýilen, wagtymyz da tamam boldy. 2-3 dagygada tamam inşallah. Ahirki ders almaly zatymyz Yahudiler gelipdir. Peýgamberimiz ştada näme bolmaly? Ýüze galmaly. Yahudilerin ulamaları gelivati, yüze qalsa, hakkında hak etmeliler. Yüze qalmandır. Yüz gören cennet görmez. Yüz gören cennet görmez. Yüz gören cennet görmez deyiptir. Qarry Türkmen aýtýan bunu. Peýgamberimiz dünýeden geçenine gaw kulak asyn, şunu aýtjak tamamy. Enes diýen peýgamberimizi 10 ýyllap gijeler sowuk suwy koltuğunu saklap yılıdıp Peygamberimize teheccüd namazı eltýän sahaba nähmediye 10 yıllap Peygamberimize hizmet eden 10 yaşından 20 yaşa barýança Peygamberimiziň ogly ýanyk bolup hizmet eden Hazreti Enes nähmediye Peygamberimiz dünýeden geçenne kunna kas-salib Peygamberimiz dünýeden geçenne tilki ýanak bolup, şagal ýanak bolup, haýsy deşige girjegimizi bilmedik diýär. Kafirlerden aldyrap, kafirlerden gorkup, inni din gidarmy qadip, inni tamam bolduk diýip, kunna kas-salib tilki ýanak bolup, şagal ýanak bolup, haýsy hine girjegimizi bilmedik diýär. Hatta hatabana Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anh. Tam minber Abu Bakr as-Siddiq çykdy. فما زال يشجعنا حتى صرنا كالأسود حتى صرنا كالأسود حتى صرنا كالأسود أبو بكر الصديق قرن مردي وآيت محمد ayırlı eğer Hudaý diýen bolsaňyz Hudaý ba Hudaýa bendigi edin mert durun Qur'an-ı Kerim'e amal edin diýip bize gurrun merdi bize gurrun merdi bize gurrun merdi her gaýtymyz şiir ýanyk bolup turdyk tilkirikden çykdyk diýipdir. Her gaýtymyz şiir ýanyk bolduk, ýa-ni şagal ýanyk, tilki ýanyk, ýerjek girjegimiz bilmehen noduk.
Emma bile bir wagda nasihat berdi. Sizin arkaňyz Hudaýdyr, Rabbul Alamindir, Qur'an-ı Kerim'i amal etden mert bolun durun diýdi. Bize gurrun beri verdi. Her gaýtymyz şiir ýanyk bolup aýlanyberdi goham diýipdir. Wagty ki arkaň Allah Taala bolandan soňram, Rasulullah janyň pak sünneti bolandan soňram, Qur'an-ı Kerim bolandan soňram, näme diýip diniň gurrunyny biz özümiz kıçsaýmaly. Näme diýip diniň gurrunyny bir haram diýmeden çürüýüm, halal diýmeden çürüýüm, utanyp aňryk bäri bukunup oturmaly. Ey mümin musulman jawan dost. Yeri göýüň yaradan, bihiştu cehennem yaradan, alem jahany yaradan, qadir Allah'ın hükmü bolandan soňram näme diýip bukunup aňryň mäniň özep, bila dogrudur, bila dogru dädir diýmäge çekinmeli. Delili näme? Delili ýokdur. Anihkum beynehum bima anzalallah ve la tettabi' ahwaahum wahdharhum an yaftinuk. Hudaýyň hükmüne et, onuň menen kellesini da gidama, habardar bol, seni men azramasyn Hudaýyň buýrugundan. Hudaý Taala nuri imandan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala ýurdumuzy parahat etsin, watanymyz emniyet etsin, agdy birlik, iman awryda saklasın inşallah. Hudaý Taala mescit, medrese, hücrelerimizi ýürüp duran etsin inşallah. Marizlerimize şefa versin. Musafir, hizmette, qurbatda, müşkilli dogolla hemmelerin müşkilini asan etsin inşallah. Hudaý Taala özünün ve dostlarının muhabbetini versin inşallah. Kalbimiz nuri imandan dolu etsin. Bir alhamd kul huvallah, Sure-i Felak ve Nas hoş okuyelim. İnşallah iyilgun vatanımıza dua edersin inşallah. Okuyuverim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hüseyin can ilahi amin. Muezzin ilahi amin. Bir neçe hatımları var, tesbihler var. Müşkilliğim doğullu var deyipdir ilahi amin. İhlas bilen dua ediyor. Hemmelerine dua et, merhumları bilen bile. İlahi amin. Amin can Hudaý. Hudaý Taala hayır maksatlarını yetirin. İçeride daşarda kulağa asiyalla. Yurdumuz parahat, emniyet, agdy birlik, iman awry, hücreli mescitle ýürüp dursun, medresele ýürüp dursun. İlahi amin birahmetke ya erhamer rahimin. Maşaallah gayrat edin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.